Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord derejeleri çenli aşaklayan mahaly Mary welaýatynda grip dümeg alamatlary bilen keselleýän adamlar, şol sanda çağalar göz görteli köpeldi. Mary we Bayramaly şäherlerindäki dermanhanalarda adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Köp adam öýünde bejerge almaga çalışýar, ýöne hastahanada bejerge alýanlar hem kän. Näsaglaryň köpdügi sebäpli häzir keselhanalaryň çağalar bölümleriniň aglabatynda yer tapdyrmaýar diýip Marly Lukman anonimlik şertinde 6 dekabrda gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatyna görä dümegin ýaýramagyna ýaşaýyş jaýlarynda gaz peşleriniň köpçülikleýin sökülüp aýrylmagy netijesinde ilatyň jaýlary ýylatmakda kynçylyk çekmegi sebäp bolýar. Ýatlasak oktýabryň ahirinde Marynyň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň işgärleri ýaşaýyş jaýlaryna aýlanyp ýangyn döredip biljek enjamlary barladylar we köp ýaşaýjynyň gaz peşlerini söküp aýyrdylar. Öňki ýyllarda ýyladys katenler kadaly işçimen soň çöýün batareyalarymy, ýagny ýyladys turbolarymyzy satyp deregine gara gaz peç gurnamaly bolup dökýäni, geçen aýlarda gaz peçleri ulanmagy hem gadaganlyk girdildi. Jaýlaryň otaglary juda sowuk, şu günlerde howanyň aşy sowukdugy sebäpli olary elektrik peçler bilen kadaly ýylatyp bolmaýar diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteor Jurnal neşriniň maglumatyna görä, Türkmenistanda howanyň temperaturasy häzire çenli hasaba alynan iň pes derejesine aşaklap rekord derejä ýetdi. Daşowdyň ýekeje sebitinde howanyň temperaturasy -22,12 gradusa aşaklady. Bu 1959-njy ýylda ýekejede howanyň temperaturasy hasaba alınıp başlaly bäri iň pes temperaturadyr. Odol bu sebitde iň pes temperatura 2008-nji ýylda hasaba alınıpdy. Şonda bu görkezüji -15,16 gradusa barabardy diýip neşir belleýär. Türkmenistanyň döwlet gözegçiligindäki mediasy 5-11 dekabr aralygynda ýurtda howanyň temperaturasynyň gijelerine -14, gündizlerine -8 gradusa çenli ýetjekdigini elan etdi. Ýöne howanyň temperaturasının rekord derejelere ýetjekdigi barada hiç zat aýtmady.